Adamlar biri-birinden tapawutly bolýar. Biziň tapawutly geçmişimiz, ukyplarymyz, ynançlarymyz we ýaşaýyş kadalarymyz bar. Emma ählimiz üçin umumy bir zat bar. Bu hem biziň adam hukuklarymyz. Inni adam hukuklary aslynda näme we bize olar näme üçin wajyp? Adam hukuklary, adamzat hökmüni öz mümkinçiliklerimizi dolu derejede durmuşa geçirmek, erkin, münasip we bakly durmuşda ýaşamak üçin bize zerur bolan, dünýäniň ähli künjegindäki adamlaryň bilelikde ylalaşan ýörelgeler toplumydyr. Adam hukuklary her birimize adalatly, mertebeli we deň derejede garalmagyny kepillendirmek üçin döredilendir. Anha ählimize degişli bolan adam hukuklaryna käbir misallar: ýaşamagy, şahsy durmuşyň goraglylygyna, gaçywatalga, işlemäge, bilim almagy, jemgyýetçilik hyzmatlaryndan peýdalanmagy, öz bedeni we saglygy barada erkin karara gelmäge, nikalaşmagy we razylikde maşgala gurmagy, pikir, din, garaýş erkanylygyna we ýene ençemesine bolan hukuklar. Durmuşda näme edip ýa etmeýänligimize garamazdan, bu hukuklar elimizden alınıp bilinmez. Biz dünýä ýenimizden ömrümüziň ahyrına çenli olardan lezzet alýarys. Haçan adamlar öz hukuklaryny bilmese, kemsitme, çydamsızlyk we adalatsyzlyk ýüze çykyp biler. Ýöne, haçan bu haklar gowy bilinse we hemmeler tarapyndan hormat goýulsa, adamlar birek bilen gowy gatnaşykda bolar, jemgyýet hassa güýçlenir, biz parahat durmuşda ýaşarys. Şonuň üçin hem öz hukuklarymyzy tanamagymyz ören möhümdir. Şunu ýatda saklaryň. Biz köp türli, emma biz deň hukukly.